Başlangıç mektebini şunda bitirip gitip, belki de onu bitirip, ondan kinoga koyup şoför bulup, iş başlap gitken indi. Armiyaga işten haber bulup, ilkten saat 4'te gitken indi. Gitti. Hatmı zavutuna turdu. Gece deyip, bitetirani hatlar köp bildi. Boşta Leninakanda bu şıkkı öttü. Leninakanda soň Afganistan'a aldılar şoförlük gerek deyip. Soň Afganistan'da şuşunday hal bolgan indi. Ölgenden soň batırlyk üçin berilgen Kızıl Yıldızı var indi. Maktaw kagazlary var. Ona 19 yaş iyi. Уже дамирныкы озактан индей туралар. Уже зеленка биткендерек, ул жакта агаш. Агаш катып туктан. Төртөлүктүн агаш кырып агашында ул мында. Güneş tamamladı. Biz vakitlarda birbirini görmeysin türlü yerde şu punktlarla onun soňky operatsiyasy как раз заданиедан кайтканда уже вакытта юлда засада уюштургандар ошо засадага халак болду инде. Авай мен өзüm ничек ölgänin görmedim. Уже soňuma men kelgende indi maşinasy ýanalary уже ne ipteşler etdi. Birinçi sразу küreginde yarası ýaladan soň indi. 19 iyuli indi. Mijelege baraka gitken ýalarga. Ipoviski kildi de indi. Ýortundan jügürem işitmegine şuşlay indi. Şyrakly wakyt indi. Sen apaviski kildi, murut kirek bolsa indi, mizeleden kirekli birlerini apaýtdy beni ýerden уже kitip de bardy bekinde. Şol wakatda sразу meýsin ortadan jügürüp barıp kol tutup anan ýerden mide уже kibişdeýini kitip baralar edi kindi. Dünne gitti bütün şey apattı. Mekteplerde indi köpçülik mine bol gerat neyin muzeýine aýtamalar mekteplerde yaş balalarga terbiye berýärler bik köp şişliler. Потому что bir-iki uçraşyda gözümde bolgan bar. Muzeýlere bik küçüle şoýa baştan taryhyn bilmeýän kişinin kileşegi ýok anyň. Bu tege zor kişiler söýdi, no şoý dürüstten de şulay.